Yani bu videoda tertip sanlar deyilýärdi. Yani türkmençede numeralul, ordinal tertip geçes. Ruminçede nähili aýtýas? Birinji, ikinji zat diýip nähili aýtýas şolary seredeliň. Bu wagtça näwren gidersiňiz, nämäni bir ad aýtjak bolsaň hökma näwdeýde gender näwre etmeli. Şoň üçin göňe ýazaýyn. Birinji diýmek. İnglisçede de esasan 3 sanak san, birinji, ikinji, üçünji şolar bir açyk ütköşük. Yani ruminçede birinji diýmek primul, yani maskulin at bolsa elbette. Prima. Feminin atda maskulinin köplüğüne primi. Femininin köplüğüne primele. Ve yani ilkinci diýip bu şekilde de ýazyp bolýar. Antyul. Men o şey mesela ýazyp çykaýyn der. Okay. Bular birinji diýmek. Bular ilkinji diýmek. Yani ikisem şowurmany şeldem. İki şekilde de diýip bolýar. Iň soňky diýmek näkilik? Oňa seredeli. 4 sanak ýazym. Görüşüňiz ýaly gender näwre. Ultimul, ultima, ultimi, ultimile. Soňky, hemmesim soňky diýmek. Türkmençede ýöne näme genderine göre arymynlar üýtgetýär. Maskulin, feminin, maskulin plural, feminin plural. Da. Galan sanlar näkilik ýazýas. Bular şu esasan aýratyn sözler. Galan sanlary şu şekilde şeýle goýaýyn. Eger maskulin bolsa al. Okay. Soňundan sanyň ýzyna lea goşýas. Eger maskulin bir ad aýtjak bolsak, feminin üçin a, sanyň ýzyna da a goşýas. Meselem, al doýlaya. Femininne ikinji diýsek a doğa. Näme meselem ikinji maşin diýsen, maşina feminin ada, onda şeýle. Üçüncü meselem maskulin ady aýtjak bolsam, al treylaya. Feminin ady üçin trey, soňam näme a goşýas. Treya, treya. Okay. Şol formulamyz da misallar. Şu şekilde dowam etýär hemme sanlarym. Meselem 20-nji diýjek bolsaň dowa zech. Soňundan ýzyna lea goşýar. Dozeçlea. Oy, çeni ýatdan çykarypdyr. Zeçlea. Okay. Femininem a, dowa, zeçe, ya. Soň birinji diýmek, edil şu ýerde ilkinji däl, 21-nji diýjek bolsaň, al dozeçe ýazýas ilki, soňam näme onluklarda şeýle ýazýardyk şeldem, arasyna şi goýardyk. Unu leya. Kynna şowur formula. Ýene şurada unu ulanýas. Yani abişni birlik üçün ýene şol ikisini ulanmaly. Meselem luna 3-nji aý diýjek bolsaň, feminin bolansoň näme etýär? Sonra femininin kanyny alýas. A, 3-nji diýsek,
A, Treya, Luna. Vallahi hiç kıyafet yok.